125-nji jelese sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Geçenki jeleseden bir soragyň jogaby ýartyrak galdy. O-da sorag şuň üstüne bolupdy ki, diş doldurmaklyk dogrumy ýa dogry dälmi? Oň jogaby geçenki jelesede Kamun suratynda geçdi. Emma diş doldurmaklykda bir şübhe orta gelýär. We hatda diş doldurmaklykda gyzyl bilen, gyzyl bilen barahym şo suratynda haýsy bir tebip, haýsy bir dükder gelipdi barahym bir adama şeýle şeýle seň dişiňe belki kimýaýy zatla, şo parum zatla saňa barahym dişiňe ýaraşmaýar, seňka Kümüş ýaraşmaýar, seňkä diňe gyzyl ýaraşýar diýip, şo gyzyl bilen doldurmaly bolsa, şuňa şerigat boýunça näme diýilýär? Çünki, hop, belli bir gürrüň, iki däne gürrüň bar ştada. Bir gürrüň-ä şi, hop, biz gusl etmekligimizde agzymyzy çaýkamaklyk, burnumyzy çaýkamaklyk bize farz. Hop, wagty agzyny çaýkamaklyk farz bolsa, bu tada gyzyldy, bu tada kümüşdi, o tarapda barahym ýaňky Şo diş doldurýan mowatlaň zatlaň özi oň aňryna suw ýetmeýär diýen gürrüň bar. Bu näjire bolar? Bir gürrüň. Suw ýetmese hop dähretiniň gusluň dogry bolmaýar. Dähretinde muşkul tapylmaýar. Şon dähretde agzyň çaýkamak burnuň çaýkamak näme sünnet. Sünnet diýip munuň kiçelmek ýadymda ýok. Ýöne bir sünnet terk bolan bilen seň dähretiň-de dogry bolýar, sogabyňdan azalypdyr, Adat etseň ol dogry zat däl, elbetde namazyň dogry bolýar, dähretiň dogry bolýar. Emma gusla gezek galsa, dişiňden bolsun, burnuňdan bolsun, arkaňdan bolsun, topuňdan bolsun, haýsy bir ýerden bolsun seň eger suw entejik ignäň ujy ýaljak ýerde bar degmän galan bolsa, otunça seň gusluň dogry bolmaýar, gusluň dogry bolmasa dähretiň namazyň dogry bolmaýar, Şoň bilen şoň aradan dogry bolmaýar, nagda zadyň dogry bolmaýar. Onsoň şu zada şu iki gürrüňi açyklap bermeklik islediler. Bir gürrüň ýaňky näme, diş dolduraňda suw ýetmeli ýerine agyz çaýkamaklyk dike gusulda farz, şoňa ýetmändu, muňa näme jogap berilmeli? Bir jogap. Ikilenjiden bar, gyzyl ki erkek adamlara haram bolýan bolsa, näporum bu tada ony şu suratynda peýdalanmaklyga ejaza bar diýip aýdýar. Dykgat ediň, muň elbetde Ne pul näjeligi, ki şerigat boýunça aňsatlyk bolupdyr, zat bolupdyr diýip, ony geçenki jelsede men aýtdym, öwredäp ony gürrüň berjek bolup duramak. Emma gürrüň ştada, inälekem şi Saaýa diýip biziň bir kitabymyz bar. Allama Abdulhaý Leknewi rahmetullahi aleýhiň ýazan kitaby we Ähli sünnet wal jemaatda Hanefi mezhepde mu'teber kitap. Şonda inälekem şi dişiňi arasynda çörek galýar. Et galýar, taamdan haýsy bir zat galýar, hamyr galýar diý. Onsoň şo suratynda aňryk zat ýetmeýär. Suw ýetmeýär. Şonda şerigat boýunça şoňa ýa gusulny irat barmy? Ýok, gusulny irat ýok diýipdir. Näme hem Saaýada awalky jildinde 125-nji sefede näme diýýär? Wal fetwa. Fetwa şuň üstünde. Dogry ulamalar biri bir zat diýipdir, o bir zat, biri başga bir zat diýipdir. Emma ahyrda fetwa bermeli zat näme? Ala ennehu şu düzgün bilen ki in kana beýne esnanihi şeý'un minet taam. Eger dişiniň arasynda bir zat galasa taamdan, hamyrdandyr, çörekdendir, etdendir, haýsy bir zatdan fark etmeýär. Welem yesilil ma'u tahtehu. Suw-da şoň arasynyň aňyrsyna ýetmese, fi guslil jenabeti, gusluň, dähretiň gürrüňi däl, wuzu almaklygyň gürrüňi däl, fi guslil jenabeti, ýaňky gusl jenabatda gusl saňa wajyp bolduka, jäze diýýär, şunda hiç bir aýp ýok diýýär. Geçenki jelsede aýtdym-a men ony, zenanaň dört örüm saçy bolsa, şerigat boýunça hop, düýbüň, saçyň düýbüne suw ýetirmeklik, saçyň hemmesine suw ýetirmeklik haçan farz? Ol wagt ýeke bara saçy açyk bolsa. Emma gadym türkmen dört örüm bolsa, şo suratynda bara hem şoňa bara hem ejada bar, dört örümini açmasaň kynçylyk bolýarlygy derekli diýip aýtdykda, şeý dälmi? Fakat düýbüne suw ýetirersiň zenana diýdik. Ýa inädeki eleýeň ýarlanyny zaýdanda waradyn çalýaň, kerem çalýaň, ýag çalýaň, ine şony Bak sen maňa dähretiňde ýa gostuňda sen suw içipde ýa dähret kylaňda etegine suw ýetmeýär-dä. Şonda şoňa aýby ýok şerigat boýunça. Şoňa ejaza berlipdir. Wagty köşe ýeňilden ýeňil ýerde ejaza berlen bolsa, bi dişede ejaza berlip diýip men düşündirme zat düşündiremde ine delilini okyp berjek bolýan ştada. Saýada en ýaňky beren adresimde awalky jildinde 125-nji sefede näme diýýär? We keza şunýalak diýipdir. Ýaňky hena çalýarsyň. Şu hena çalýar, hena çalnanda hop, o bir bala hem bir reňk ýalak bir zat. Fel-hasyl, sözüň gysgasy diýýär, ennel mu'tebir fi hadel haraj, daraň direň bolan ýerinde, kynçylyk bolýan ýerinde, feýde iddehene, her wagt iki emmany ýag çalýar, sende haýsy bir ýag bolsun, Feemerrel ma'a, feemerrel ma. Onuň suw depesinden göberýär, felem ýesil, suw aňsy etine ýetenak, depesinde kerem du, depesinde ýag du, depesinde ýene bir zatlar du ki, aýyrmaklyk kyn boljak, näme diýýär, ýezzi diýýär. Şe kifaýat etýär, ol ýagy, keremi bir zady aýryp-da, etegine suw ýetirmeli diýen gürrüň ýok diýipdir. Nämede-de, fi babyl gusl diýipdir. Dehet kylmaklygyň gürrüň dä, tähretiň gürrüň dä, gusluň gürrüň diýýär. Hawa, şu suratynda. Ala ennel mu'tebir fi babil gusl wujudul haraj we ademihi bil fi'l diýipdir. Şu suratynda gusl etmeklikde şo daraň direň bolanda, muny aýyrmaklyk-da kyn, daraň direň bolupdy, etegine suw ýetmese-de, ejada bar diýip. Soramda diýipdir, ýaňky gürrüň aýtjak bolýar, saçyň gürrüňi. Ela tera görmeýäňmi sen diýýär, ila ennehu la yejibu alel mer'a Wajyp däl zenana nakdu zafaýruha, ýagny dört örüm saçym bar üstesine açmaklyk oňa wajyp däl. Näme üçin? Lil haraj diýipdir. Şunda daraň direň bolanlygy derekli diýýär. Onam şu taýdan aýtjak bolýanym, inälekem şu kitapda bar, ahym şu men bir saýa däl, saýam beýle du, inälekem gapdalynda du. Bir kitap elbetde Mahmudul Fetawa, Fetawaý Darul Zahedan, Ähli sünnet boýunça bar ahym şu günki gün bir Henefi mezhepde gowy tahkyk edilýän ýer. Enälekem şi doş diş doldurmagyň üstünde gürrüň bolanda, şiň 22-lenji sefesinden naşlada bar ahym bir gürrüň başlapdyr. Myň-da şfor myň açyklap ýazmaklygyna näme sebäp boldy diýdi. Bäzem biziň musulman doganlarymyz diýilýär-de, Kemal Talaý ahun tagsyryň bir kitapçasy ol Türkmenistana baran şekilli. O şoňa meňzeş ol aslynda dogry däl diýipdir. Musulman doganlar dykgat ediň öze. Haýsy bir alym dogry däl diýen bolsa oň sylagy, hormaty öz jaýynda. Oň kowundan biri tutjak bolsa, olam öz gözel göwni. Ýöne türkmen il arasynda-da awal şu öz aramyzda-da şuňa dogry däl diýenler bardy. Şu dogry däl diýenler bar bola bola oturyşdylar soňra. Şoň biri kim Küren ahun tagsyr. Küren ahun tagtyrda şoňa dogry däl diýip, Zahedana name ýazdy. Olar şoň jogabyny inçeme kitapda maňa açyklap berdiler. Soram türkmen il arasynda-da aýtdym men geçenki jelesede. Ýedi başlyk bilen oturyşdylar. Diňe ýekeje bir başlyk şoň dogry däl diýdiler. Galan dogry däl diýenleň özünem bir Abdyrahman ahun Tegin ahun tagtyrtana dogry diýip durdy. Küren ahun tagtyrtana şo dogry diýip durdy. Şo suratynda munda bir aýyp ýok. Ozaň gürrüň galdy ýaňky haramdan peýdalanmaklyk diýip-de bize Şo wagt doňuzyň eti hiç wagtda halal bolmaýar. Emma doňuzyň eti daraň direňde iýmeklige ejazasy bar. Gyzyl-da şeýle. Gyzyl erkek adama dakynmaklyk haram. Emma şuny ýaly bir daraň direň bolan ýerinde şol ýaňky simler bilen dişleň gaýymlaşdyrmak, ýagny gyzylyň simi bilen gaýymlaşdyrmaklyk we şo bir mal haýsy bir tebip dükder bally seň dişiňe bärki zatda ýaraşmaýar doldurmaklyga Kümşe aýtdyk-da geçenki jelesede, awadallamadan üçin-de, doldurmadan üçin-de aýyp ýok diýdik. Ýöne bir duktor, tebip aýtsa şeýle, gardaş, seň dişiňe diňe gyzyl ýaraşýar, seňki bolmaýar diýip, şo bir buýursa, şon ýalak daraň-direňlikde musulman doganlarym, ejaza bar gyzyldan hem peýdalanmaklyga ýäni. Indi kim Kifaýetul Mufti diýip biziň kitabymyz bar, dokuzynjy jildinde, 147-nji sefesinde, Imdadul Muftiniň 982-nji sefesinde Ela Sünen diýip bir kitabymyz bar. 21, 22 jiltde bar şo. Henefi mezhebiň bar, gaýym düzgünli bir Kurandan, hadysdan, fykdan düzülen kitap. Elhamdülillah we minne biziň ussatlarymyz ýazan kitaby. Şonda 17-nji jildinde, 300-nji sefesinde bar şu gürrüňi açyklap aýdypdyr ki, gyzyldan, kümüşden suratynda bir daryň, diriň dişler şoňa ýaly zatlara peýdalanmaklyga ejaza bar diýipdir. Hop, bu bir sorag boldy. Ine kim ikilenji sorag näme? Ikilenji sorag şu ki bir musulman aýallygymyz sorapdyr, men diýipdir, adamymdan aýryşdym diýipdir. Adamymdan aýryşyp, şo suratynda oglanjykdan sakladym diýipdir. Onam şu oglanjykdan saklamaklyk meň boýnumadymy ýa boýnuma dädimi? Bu günki men oglanlary sakladym, bulary ulaltdym, ekledim. Bu-da şu suratyny meni goýdular gitdiler, men galdym ýeke öý galdym. Ahun aga şu hakyny şerigat boýunça höküm näme diýip sorapdyr-da. Dykgat ediň özi, eger bir är-heleý aýrylyşsa, asyl oglan-uşagy saklamaklyk kimiň boýnuna? Oglan-uşagy saklamaklyk erkek adamyň boýnuna. Şol erkek tarapyň boýnuna. Erkek adamyň erkegi aýrylan bolsa, hop zenana indi mundan talak bolýar. Gaýtjak bolsa yzyna, kimiň boýnunda ýene-de şu erkek adamyň dädesi bardyr, şo suratda erkek adamyň kakasy bardyr, şolara o tabşyrylmaly zat. Şolaň gara hem bi saklamaly zatlar. Elbetde, haýsy bir dadaň diýlen bolsa, ene çagasyny bagryna gysyp dograsa, aýryşybilmese, zat edibilmese, ol öz ygtyýary, men saklajak diýip biýär, saklajakka diýmeklik zenanaň boýnunda däl. Durmuşa çykmamy oturjak men diýip-de özünde ýagdaý görýän bolsa, Oglan-uşam saklajak diýýän bolsa, indi kim şu oglan-uşak geljekde saňa peýda berjekmi ýa berjek ýalyny, sen geljekde daryň diliňe düşjekmi ýa düşjek ýalyny kim bilýär? Ýeke-täk şol Allatagala bilýär şony. Onsoň şu zada şol istihara diýip meniň köplenç gürrüňimde aýtýan zatlarym bar. Istihara diýýär, iki rekat nefil namaz okyp, işiňi Hudaýa salýarsyň, ýa Alla sen bilýäň, men bilemok, ýa Alla sen kadyr, men kadyr däl, ýa Alla eger şu menä şeýtjek bolýan diýip işiňi maslahat edýärsiň-de, gyzyňy berjek bolýaň birine, Ogluňy öýerjek bolýarsyň ýa-da gelin bolup dursuň adamyňdan suratyna barahym aýrylypdyr dul galypdyrsyň oglanjygyňy saklajak bolýarsyň ýa-da şi men oglanjygymy saklap oturaýynmy ýa ýa Rabbi ýa-da gideýin bar öz durmuşymy gözläýinmi bularda erkek adamlarymy tabşyraýynmy ýa oglanam meň ýanymda bolmalam bolsa ýene gidip barahym başga bir çatylaýynmy diýip şi zatlaryň hakynda istihara okymaly doga etmeli Hudaý talak işini tabşyrmaly otam dişinde bolar Huşunda barar, Allah teberek we taala saňa dogry ýol kökezer we şu sürgünde gitsek inşallah geljekde durmuşa çykmaklygyň-da haýyr bolar, durmuşa çykmasyzlygyň-da haýyr bolar, oglan saklamaklygyň-da haýyr bolar, oglan saklamasyň-da haýyr bolar. Ýagny şunuň haýsy birinde Allah teberek we taala musulman aýal dogrudan size ýol kökezer. Onuň şu taýdan işlemizde öý ejara etjek bolýarsyň, maşyn aljak bolýarsyň, motor aljak bolýarsyň, gyz berjek bolýarsyň, gyz aljak bolýarsyň, Öýlenjek bolýarsyň, şo suratynda barahym haýsy bir geljekde bir ýagdaýlar bolýada iş sunjak bolýarsyň, sapara gitjek bolýarsyň, şi etýän işlemizde bize zerur gerek zadyň biri näme? Öz Hudaýymyza, Rabbymyza, Erhamur-Rahimina, hemme kişiden mähribanrarak şo bize, kalbymyzy gurduryp duran şol, peşew dähletini saýlap duran şol, diliň aşagyndaky tüýkürik şondan, gözüň göreji şondan, gulagyň eşitmekligi şondan, hemme zadyň şondan, bize şondan aňyrda ýakyn ýok, We bize şondan aňyrda mähriban ýok, bilýäňmi? Onam şo taýdan Hudaý Taala işdeme salyp dursak, Rabbymyz Allah tebarek we taala öz işini beter bize, ýagny işdemizi aňsat eder. Ol istiharanyň hakynda eger ýazsaňyz, inşallah taala story gerek bolsa men instagramda story goýup bereýin. We şo suratynda kime gerek bolsa ýaňky TikTokda-da bolsa inşallah size ýol açarlar şol istiharanyň gürrüňini nirden tapyp bolýar diýen size aýdyp inşallah düşündirerin. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şu bolarly ki, men öýde gelnim bilen namaz okaýan diýýär-de. Gelnim bilen namaz okaýan, metjide gitmeýän men diýipdir. Aýa şuňa ejaza barmy? Dykgat ediň özi, awal başdan-a metjitden haçan galmaklyga ejaza bar? Şo metjide gitmek ýa gitmesizlik biziň elimizdäki zat däl, olar çagyryp dur. Hetmin barmaly. Haçan metjitden galmaklyga ejaza bar? Ençeme uzurlar bar. Bir odunyň diýmegi näme? Metjidiň daşlygy. Metjit nagadar daş bolsa bize bar hem galmaklyga ejaza bar. Belengusyz, ol ýaňy belengu tikýärler-a, metjidiň depesinde zadyndan. Sesini gaty çykarýar. Belengusyz ýöne bir adam öz agzy bilen, sesi bilen gygyryp azan çekende, seň öýüňe eşdilmejek bolsa, Şonda sen metjitden galyp-da, öýüňde okymaklyga ejaza bar. Eger metjidiň azany ýöne agyz bilen çekilende saňa eşdilýän bolsa, sende janyň sag, keýpiň kök, bu gelnim bilen jamaat etýän, oglum bilen jamaat etýän, gyzym bilen jamaat etýän diýip metjide barmasaň, seň okan namazyňda sogap ýok musulman doganym. Muňa sogap bolmaýar. Fakat binamaz diýilse diýiljek däl, ýöne sogap ýok diýýär. O näme çagyryp durlar. Mesjide barmaklyk hukmy näme? Sünneti muakkede, wajybyň hukmy. Wajyby sen bilip durup terk etseň, bu taýda sen galsaň musulmanlyk ol, o namazy ulamalar aýdypdyrlar, Hudaý Tagala kabul etmeýär, sogabyny bermeýär. Okymasyn bolanda okysyn. Emma binamaz bolmaklyk, ol Hudaý tarapyndan o beter telekede. Namazyny okypdyr, binamaz diýiljek ýa, emma şu suratda gatym hakynda Allah Tagaladan gorkmaklyk gerek. Onsoň, şu soragyň üstüne ýene bir sorag bolagly. Ony şu taýda tekmilleýin. Men öz içeri maşgala ýagdaýym bilen jamaat etme bolýar. Indi hamana bir wagt bu uzur bolupdyr, metjitden galypdyr ýa ýaňky ýaly metjitden daş hamana. Şu suratynda ondan marahym men içeri maşgalam bilen nähili namaz okamaly? Dykgat ediň öze, eger diňe bir ata, bir ogul bolsa, bir ata, bir ogul gybla garşy bakyp-da, tekbir edenden soňra farzynda des-deňje durmak gowy. Ýok, birazajyk aýagynyň ujy atasynyň ökjesiniň deň, ökjesiniň mara haýsynda dursa-da, Onda-da irat ýok. Ýöne gawusy näme? Ikisi des-deňje durýar. Bu bir gürrüň. Eger ataň ogly iki bolsa, onda yzyna geçirer. Yzynda durar oglanlar. Bir bolsa ýa sag tarapynda. Iki bolsa, yzynda durar. Eger ataň üç däne oglany bar, ikisi ogul, biri gyz bolsa, ýa şo suratynda bar ahym, iki däne ogul, gelni-de bar. Iki däne ogul, nänesi-de bar, ejesi-de bar, öz mähremleri bar-da, şeýle dälmi? Gelnejesi namährem bolýar, o taýda oňa dogry däl. Bilýäňmi? Diňe öz gelni, öz oglunyň zenany şoňa mährem bolýar. O suratynda bolsa iki däne çaga barandan soňra iki däne çaga yzda durar, erkek bolýar-da, erkekde on bolsun, on bäş bolsun öz mähremlerinden yzynda durarlar. Ol galan zenanlara-da gelni bolsun, aýaly bolsun, ejesi bolsun, öz bileje daýzasy bolsun, öz bileje ejekesi bolsun, olar nirede durar musulman dogan? Yzynda durar, ýagny erkekleň yzynda durar. Emma olar eken namährem bolýar bize. O namährem bar ýerde biziň namysymyzyň gelip-de namaz jamata goşulmaklygy musulman dogan, ol baraky kitap boýunça ol dogry däl ýöne. Ýene bir sorag, ýüzügiň üstünde Allah Tagalanyň ady ýazygly, hamana, ýa aýaty Kuran ýazygly, ýa şoňa meňzeş bir haýsy bir dini bir Kurandan bir zat ýazypdyrlar dinden, Kurandan bir zat ýazypdyrlar, Allah Tagalanyň adyny ýazypdyrlar, Pygamberimiziň adyny ýazypdyrlar. Şoňa meňzeş bir rahim Haýsy bir bölegi çuňtany ýazypdyrlar, şo bilen aýak ýola gitmeklik, hammama girmeklik nähorun. Dykgat ediň ony, eger zenana oglanşyň gel boýnuna gerdenbent bolsa, ýönekeý wagt daşarda bolsa, indi aýak ýola girjek bolýar, şony näme etsin, çargady bilen dolasyn ýa köýneginiň içine salsyn, şo turuň daşyna kökelmeli. Eger ýüzüginde bolsa, ýüzüginde iki ýol bar. Birä şi çykarakanam daşarda goýýar, osam girýär, ýok, bi ogurlanmaklyk mümkini bar, Goýsaň häzir şuny ýadyna çykyp dur, çykar akanam jübiňe salmaly, osam girmeklige ejaza bar. Ýogsam şerigat boýunça onymy dogry bolmaýar. Ýene bir sorag şuň üstüne bolur ki, ejeň ma, neneň ma, kakaň ma, dädeň ma, bileje ýaşap ýarsyň. Osam şu arada eje, däde, kaka, nene osam oglanlaryna pul bermeýär. Oglanlaryna pul berenak, zaý edenak. Ýa aýaly, aýalyna adamsy pul berenak. Aý eştady ejada bamy ki oglan-uşak ýa zenana adamsynyň şo suratynda jübsünden ýa dädesiniň jübsünden pul almaklyga. Dykgat ediň onda ýekan-ýekan açyklap bereýin inşallah taala. Owal başdan zenanaň gürrüňini aýdaýyn. Eger adamsy zenanasyna özi ejaza beren bolsa, Entek-pentek alýarsyň, kyn bolup duranak, bir hom bir emeli suratynda, ýagny etmeklik ýüzünden ejaza beren bolsa, onda bir hiç bir irat ýok. Munda bar, ogul-da alsa aýby ýok, gyz-da alsa aýby ýok, aýal-da alsa aýby ýok. Emma ýok, ejazasy bolmasa, ejazasy bolmanda, bu-da gaçdyrmaň gürrüňi, zenana adamsy ejaza beren zady ýok. Ýöne zenanany adamsy hor saklaýar, berenak. Käde bir pepejik aljak, käde bir nuşabajyk aljak, käde bir ýürek söýýän zadyny aljak, şoňa-da hor edip goýapdyr. Eger şo zatlardan çürim bolsa, şo mygdar almaklyga käde-käde ejazasyz-da bolsa zenana ejaza bar musulman dogan. Oglan-uşaga däl. Zenana ejaza bar, käde bir ýürek höwes etýän zady bar, şol mygdarça adam şoňa bermän ýa horlukda gelip beren bolsa, onda şoňa ejaza bar. Elbetde o-da bir zat bar, men çarga daljak, Men köýnek aljak, men ýalyk aljak diýipdi. Ine, geýer hem zady bola-bola-da, o gapdalda normal adam hüjüminden pul şo suratynda ogrynça almaklyk musulman dogan, o zenana halal bolmaýar, ýaňky suratynda daryň diýlen onda ejaza bar. Osam, oglan-uşak onda onda gürrüň aýra. Oglan-uşak, hamana, däde, näne, kaka, eje şular bile ýaşap ýörler, Däde-näne garyp bolsa, muhtaç bolsa, geregi bolsa, oglan-uşaň malyndan şu gerek mygdarça ejazasyz-da, ejaza bolmaýyn-da alsa bolýar. Elbetde, eje, däde, näne, kaka baý bolsa, barly bolsa, oglan-uşaňda maly bar, haky ýok eneň-atanyň şol baý oglan, baý bola-bola oglan-uşaň malyny barahym ejazasyz almaklyga haky ýok musulman dogan. Düşündirip bildim dämi? Eger ene-ata garyp bolsa, muhtaç bolup durlar, iýer-içere hor bolup durlar, geregi bolup dur, şu bir horluk bolsa, oglan-uşagyň maly bar, oglan-uşagyň malyny ejaza bolmaz ýerden peýdalansaň bolýar. Emma eger ene-ata baý bolsa, bary, oglan-uşagyň-da maly bar, onda ejaza almaz ýerden bar ahyrky suratynda haky ýok bar oglan-uşagyň malyny almaklyga. Oşa dursa elbetde indi o çetini aýdyp bereýin-da. Indi oglan-uşak bar ahyryn dädäň öýünde ýaşap gelip ýörler. Şo dogrusyn däde ejaza beripdir, ýa başda-da aýtdym-a, munda bir aýp ýok almaklygyna. Bir mugdar bir alýarlar. Bu däde-de görüp dur hiç zat diýenok. Elbetde ejaza bermedik bolsa, oglan-uşagyň haky ýok baryp dädäň jübüsinden habarsyz zat almaklyga. Onsoň da ýene bir zat açyklap aýdyp bereýin gapdalda. Oglan-uşagyň ýüzüni syrma diýip türkmende bir zat bar, oglan bolýar, gyz bolýar, ýüzüni syrýar diýip türkmen gelip şo aňry bäri berýär. Şo berilýän zat kimiňki haýgytynda? Şo berilýän zady haýgytyn ene-ata berilýär. Biziň türkmen il aramyzda şeýle. Şu oglanyň özüne diýip berenakda, ene harja galypdyr, ata harja galypdyr, hulasa, şolara gelip şony berýärler, bilýäňmi, şu bermeklik kimiňki bolýar? Şu ene-ataňky bolýar. Elbetde, bu bir orfy gürrüň-da, her bir ýurduň öz orfy bolýar bu mesaýylda. Şol orfa görä biziň türkmen il adamy Türkmenistanda şu taýda ýurtda meň habarym bolşuna görä şony şu öýüň eýesine berýärler. Oň enesi peýdalanjak bolsa, atasy peýdalanjak bolsa, munda hiç bir aýyp ýok musulman doganlar. Elbetde haýsy ýeriň bar orf fark etýän bolsa oň gürrüňi fark eder. Ýene şeýle men bir zat aýdaýyn, öte bir imany bir ahlagy gürrüň. Oňa munuň ýüzüni süýremizde, haýsy bir haýyr edemizde Hudaý üçin edeýliň. Garz diýip etmäýliň-de. Garz diýip etseň, erteki gün öwrüleri bar, öwrülmeri bar. Şaýat bersin, şaýat bermesin. Şaýat senden öýse ölüp gitsin. Belli däl. Toýa-da pul ýazdyraňda, hatda pul ýazdyryp berme, eline bermeklik dogry, garz niýetiň ýok bolsa. Şo dogrusyny bereýli, Hudaý üçin bereýli. Hudaý üçin berseň näme bolar? Bir-ä sogabyň jaýyna geler. Hudaý üçin berdiň-de. Bir-de Allah tebarek we taala şoň Kuranda sure Rumda özi açyklap aýdypdyr ki, artdyrjak diýipdir. Wa ma ataytum min riben liyarbuwa fi amwalin nasi fela yarbu indallah. Wa ma ataytum min zakatin turiduna wajhallah fe ulaike humul mud'ifun. Wa ma ataytum min riben ol bir zady ki berýäňiz öz artykmaçyňyzdan oň munuň toýuny etýärsiň. Onuň munuň ýüzüni syýrjak bolýarsyň. Haýsy birine bir zat berýärsiň? Liýerbuwa fi amwalin-nas fela ýerbu indallah. Bereňde garz diýip berýärsiň. Öwürläp bersin diýip berýärsiň. Hudaý üçin beren zadyň ýok. Bu Hudaý Tagalaň ýanynda artjak ýok, artjak däl diýipdir. Wa ma ateýtum min zekatin turidune wejhallah. Emma ol bir zady öz artykmaçlygyňdan berýärsiňiz, oňa muňa maksadyň näme? Turidune wejhallah. Allah Tagalaň razyçylygyny gözleýärsiň. Sogap diýip berýärsiň. Allah tebarek we taala Fe ulaike humul mud'ifun. Şolaňkyny artdyrjak diýipdir Hudaý tebarek we taala. Onda şu taýda inşallah şu ahlaky imany zady-da şeýle bir ýagdaýda baraka inşallah orta sapda gözümiň astyna sasak inşallah şoň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Edeýli Hudaý üçin edeýli. Soňram berse berer bermese bermer. Biz Hudaý üçin sen ýagşylyk etde suwa okla Halyk balyk biler. Balyk bilmese kim biler Halyk biler. Şo Halyk bilse bize boldugy inşallah taala. Ýene bir möhüm soragyň biri şu ki günäkärçilik bilen namaz okymak. Musulman doganymyz diýipdir-de, hop, ahun aga diýipdir, siz dyrnak ösdürmek günä diýýäňiz. Dodagyňa reňk çalyp iliň arasynda gezmeklik günä diýýärsiňiz. Ýüzüňi kök edip gezmeklik günä diýýärsiňiz. Sakgal syrmaklyk günä diýýärsiňiz. Ýalan aldamak günä diýýärsiňiz. Gybat etmek günä diýýärsiňiz. Ahun aga diýýär, şu seň aýtýan günäleň bizde bar. Bola-bola biz namaz-a okaýas. Allah Tagala-da Kuranda Tenha anil fahşai wal munkar. Namaz telekiden gaýtarýar diýip dur. Biz namaz okaýsak-da okaýas. Bu telekiçilik-de bizde bar. Şu zatlar bola bolsa onda biz namaz okyp bermeli-dä diýen bir gürrüň orta salypdyrlar. Dykgat ediň musulman doganlarym. Şuňa meňzeş ýagdaýlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda bolupdyr şu. Pygamber aleyhisselam habar beripdirler, Ýa Resulallah, falany ogurlyk etýär, namaz okaýar diýipdirler. Pygamberimiz diýipdir, Ýakynlykda şoň okaýan namazy şony ogurlykdan alyp galar diýipdir. Şo namaz eger namaz bolsa, namazda eger şoň rukusyny, seždesini dogry ýerine ýetirseň, namazda eger bana eliňi gawşuryp durkaň Hudaý Tagala aýtýan kepiň düşünip-de, näme diýýäniňi düşünseň, Namazdan oturypdy ýalbarypdy ýa Rabbi Alla mende düzelesim gelýä sen pygamber meňzäsim gelýä Bibi Fatyma meňzäsim gelýä Hazreti Aýşa meňzäsim gelýä ýa Alla mende palan günä bar çilim mende günä bar arak mende günä bar içgi mende günä bar ýa Alla men at çapgada gidaýan ýa Alla men gumarda oýnaýan ýa Alla men şu zady terk edip bilmänýän ýa Alla meni düzelt diýip ýalbarsaň sygynsaň inşalla şo namazyň bereketine Şo dogaň bereketine ýakynlykda inşallah Allatala seň ýüregiňe bir nur guýar, ýüregiň giňişlik bolar, şoň bereketi inşallah bir zat aýrarsyň gidersiň. Hop bir adam on bäş ýyl 20 ýyl namaz okyp diýe. Şu zatlarda aýrybilmän gezip diýe. Ýene-de ulakan döwletdir we-de. Ulakan döwletdir ki men günä edeýin, günäni günä bilip edeýin. Şony etmeklikden men şermende bolaýyn. Şu şerm etmeklikden men utançda bolaýyn. Pygamber Hudaýsalam diýýär-de, bir adam günä etýär diýýär. Şo günä edip durka, haýsy bir günä bolsun, arak bolsun, zyna bolsun, haýsy bir zat bolsun, şo günä edip durka ýürekden gynanýan bolsa, narahat bolsa, nebsine biribilmän, no, şol adam imanly diýipdir. Emma bir adam günähde el çeksen-eýt, palan-eýt, halal, haram näme, ýene bir zat näme, beýle, şeýle diýip, Hudaý saklasyn barahym, şerigaty basmyrlap, öňünden gelse ýazdyrmany, ha, yzyndan gelse barahym, kakman galmaýar, depmän galmaýar, ol adamlaryň Hudaý Tagalaň ýanynda makbulyýeti ýok. Bir adamlar bar ýöne namaz okaýar, ýa günälere mubtala bolupdyrlar. aýrylybilmän diýýär. Aýryşybilmän diýýär dämi? Ýürekden-de gynanyp diýýär şol adamda, şol adamda iki iş etdirler. Namazyna gaýym dursunlar. Inşallah şu namazyň bereketine ýaňky günäler aýrylar gider. Eger ýuwaş-ýuwaş aýrylar inşallah. Ýüzleýin aýrylar. Hem doga ediň, hem gawy adamlar bilen geziň, telek adamdan gewräňi çekiň, ýüzleýin inşallah taala aýrylar. Eger eýäniň uzaga çekse aýrylmaklygy-da, ýene-de şu günäni günä bilip-de, şu suratyny namazyna gaýym dursa, inşallah taala, Allah taala şoň namazyň towfygyny ilerki geljekde şoňa toba nesip eder we eger-de dünýeden gidasa-da, ýene şu günä edenine peşiman bolup gitmeklik, etýän günäsine naraz bolup gitmeklik, şoňa-da ulakan bir sebäp, inşallah taala we rahym Allah taalanyň bir rahmatyna duş bolmaklyga. Ýene-de bir zat bar. Namaz okyp berdiň, haýsy bir günäkärçilik sende bolsa, mümkin boldugyndan şo günäni ýüze çykarma. Iliň arasynda etme. Çilim çekýärsiň, içgiň bolupdyr, haýsy bir zada mubtala bolup dursaň, aýrybilmän ýärsiň näme? Pygamber Hudaýtalam diýýär, meň ummatym Allatagala hemmesini afw etse edamaly, meger äşgär günä etdiler afw etjek aýypdyrlar. Äşgär bolmasyn, günäň basyrgylan basyrgy bolsun, inşallah şoň berekedine inşallah aýrylar gider. Onsoň şu zada sözüň gysgasy şu wede, menä namaz okyýan, bu günäkärçilik etýän, pes onda men Hudaý saňa elim gowşuryp durupdyryn ýa Allah, diňe seniň ybadatyňy etýän diýip durun, bu taýdan şeýtanyň ybadatyny edip durun diýip-de, ol ybadatdan galmaklyk asly ybadatda musulman dogan, bi asyl dogry däl. Şol bilýän ybadatyňa gaýym durmaly, galanyň hakyna doga etmeli, inşallah şoň bereketine umyt bar Allah Taala geljekde bizi näme etsin, Islah bersin. Ýok, Hudaý saklasyn, aý, men-ä o zatlary terk edip bilmen, ony men namaz okaýjak diýip, namaz terk etseň, namaz diýenleri musulman bilen kafyryň parhy. Namaz diýenleri muhlis bilen munafygyň parhy. Namaz diýenleri iblis aleýhillana Adam ata sežde etmäpdir. Bu indi Hudaýa sežde etmän diýýär. Ol bir tarap bara başyny egmäpdir. Bu güne bäş bolup başyny egmän diýýär. Bu Hudaý Tagalaň gasynda muň kowuljaklygyna Hudaý Tagalaň ýany makbul boljaklygyna, ýagny kabul boljak däldigine hiç bir şek ýok musulman dogan. Onuň üçin inşallah binamazlykdan toba edeýli, ýalbaraýly, sygnaýly, özüne ýalbaraýly, özüne sygnaýly. Hudaý Tagala Erhamur Rahimin ýakynlykda bize bir aňrybaş bir düzelmekligi towfyk berer inşallah. Hop. Ýene-de bir gürrüň, bu-da agyr gürrüň elbetde, türkmen il arasynda nezr et diýerler. Nezr edeňde nezr sadakany kime bermeli? Nezr diýenleri wajybat sadakalar bar wede, zekatyň bar, üşüriň bar, nezriň bar, baş biträň bar, gasamyň keffaraty bar. Şular wajybat. Şu wajybatlary garyplara bermeli. Garyplara bermeli, baýlaň haky ýok onda. Garyplaň içinde-de öz daş-töweregindäki garyplardan garypdan garyplaryň gözüniň astyna alyp-da, şo suratynda şolara bermeklik gerek ýaly. Hop, Türk gynansakda türkmen il arasynda nezr etýän palan öwülýä diýmeleri bar. Nezr etýän palanyýa diýmeleri bar. O zaman nezr edipde täze meni gonamçylykda, şo gobyrçylykda gidipde iýmeleri bar. Dykgat ediň musulman doganlarymyza. Awwala nezr edeňde nezr ybadat. Ybadat kimiň haky? Ybadat Allatagalaň haky. Men şu wagt men nezr etýän behwet diýen tadan çürim diýsem, nezr etýän Resulullahdan çürim diýsem, nezr etýän palanydan çürim diýsem, şi meň nezrim ybadat, şu Resulullahny ybadat etdigiň, behwet diýen atany ybadat etdigiň, kimiň adyny tutsaň, şoň ybadatyny etdigiň. Pes onda nezr ybadat bolýan bolsa kim üçin etmeli? Fesalli lirabbike wenhar. Namaz diňe Hudaý üçin okaýas dämi? Rukumyz diňe Hudaý üçin, seždämiz diňe Hudaý üçin, wenhar. Damak çalmaklygymyz hem diňe Hudaý üçin bolmaly. Nezr etmekligimiz hem diňe Hudaý üçin bolmaly. Kul inne salati we nusuki we mahýaýa we memati lillahi rabbil alemin. Biziň ybadatlarymyz diňe Hudaý üçin bolmaly. Pes onda Hudaý üçin bolmaly bolsa, nezrimizi diňe Hudaýa etmeli. Nezrimizi adama etmeli däl. O zaman men şeý diýýän, Ýa Allah men nezr etdim, şu toklyny sen senden düşüreyim, Sogabyny kime bagşlajak? Resulullah sallallahu aleýhi we selleme bagşlajak. Munda bir aýyp ýok. Sogabyny kime bagşlajak? Behawetdin Ata bagşlajak. Sogabyny kime bagşlajak? Palanyýa bagşlajak. Pesemde nezr edemizde näme etmeli? Diňe Hudaý üçin etmeli. Ol bärdäki barahim bir aradaky ýalňyşlyklary külen aradan aýyrmaly. Munda aýdaýyn elbetde. Biziň türkmen il aramyzda-da şada bir sürü ahulla bar. Hudaý saklasyn şu aý nezr öwlüýa-da bolsa aýby ýok diýip kitap orta gelip aýdan kişi bolýar. Gynansakda şolaň okyýan kitaplary, aýtýan zatlary Henefi mezhebiň mu'teber fykhyna ters. Henefi mezhep boýunça älem-jahan musulmançylykda 900 ýyl, 900 ýyl, 800 ýyl dagy hökümet edilipdir. Henefi mezhep boýunça. Ozal şu Henefi mezhep boýunça hökümet edilende köpden köp kitap ýazylypdyr. Şu köpden köp kitaplaryň içinde her ýazylan zada fetwa berilmeýär. Kitapda bar, bolsa bolsun. Ondan güýçli kitaplar bar, ondan güýçli ulamalar bar, şolar ýazypdyrlar, olaň aýdan etrapyny kenara goýup, diňe şol, ýagny düzgünli kitaplaryň yzyna düşmeli. Inälekem Reddul Muhtar bar, Babun Nazr ellezî ýekau lil amwatda bardyr. Behr Raýykda-da şeýçe gürrüň bar. Şo taýda baran syrahatyn getirýär, ki şeýle-şeýle ennel nezr ellezî ýekau lil amwat. Nezr etýäni ölülerden çirim diýýär. Nezr kimiňki? Hudaý Tagalaňky-da. Bu gelýän nezr etýän awam, awam adamlaryň etýän işi diýýär. Ne ýekau lil amwat min ekseril awam. Awamlaryň etýän işi şu suratynda diýýär. Şu küllen fe huwe bil ijma' batylun we haramun diýipdir. Bu külli bir ejma'i mesele. Külli ummat muňa bir çukura tüýkürigini keşi haram diýýär Hudaý saklasyn diýýär. Otam şu taýdan biz bara nezr edenimizde zat edenimizde diňe Allah Tagaladan çyn etmeli we sogabyny kim bagşlasa hem bagşlanmaly. Türkmen öz ýanyndan aý ýüregim dogra hem diýýär. Şerigat seň diliň biler diýýär. Şerigat dili biler diýýär. Sen gelle Kurany sew meň ýüregim dogry diý. Wada ulamada saňa näme höküm berýär? Saňa kafir diýýärmi ýa diýmeýärmi? Ýok, Hudaý meň ýüregim dogry. Sen Kurany sewip dursuň. Sen şerigaty depeläp durduň, sen şerigaty oýnak edip durduň. Sen şerigaty basymyrlap durduň, ýene-de meň ýüregim dogry diýmeklik ýok. Äý, şporm bolýa-da, biri seň eneňi-ataňa sögsün, men aga ony senden gawy görýän diýip aýtsyn, sen şondan kabul edersiňmi ýa ýeke-taý köwüş bilen bana hem dogry maňlaýyny ýaparsyňmy şoň, hy? Sen gelip eneňe sögüp dur, ataňa sögüp dur. Ha, o diýýär, men seni gawy görýän. Bu gowurmaklyk derde degmeýär musulmanlyga. Şeýle onuň şu taýdan dilimizde gaýym bolaýly, şerigat dili biler, nezr edemizde diňe Hudaý üçin etmeli. Nezr gaýrullaha näme? Fehuwe inälekum ene bil ijma'i bat bil ijma'i batylun we haramun diýipdir. Bu bir haram zat muňa şek ýok. O men meger ýeke bar ýaňky ýaly Allahdan üçin men nezr etse, sogabyny kime berjek bolsa bara berämeli. Munda bir ilat ýok. Redil muhtar tarap ýerine gelýär ki, ennehu nezr li mahlugin. Behwet diýen ýerde nezr etdim, nezr etdim mahluga diýýär. We nezru lil mahluk la yejuzu. Mahluga nezr etmek dogry däl diýýär. No ibadatun diýipdir. Bu ibadat diýipdir. We la ibadatu la tekunu lil mahluk. Ibadat diýen kimi mahluk üçin bolýarmy? Bolmaýar musulman dogan. Onda şu taýdan başga hakynda ýalňyşmaly däl. Ha ondan sonra ýene bir gürrüň bar. Mundan gonamçylyga, gowurçylyga palan öwlüýä men Nezir etdim diýip bir gabrystanda baryp gobýurçylykda zat iýmeli diýen gürrüň dogry däl, gözüňe döneýin. Toýda baryp biri aglasa heý waýeý diýip näme diýerler şoňa? Toý aglamaly ýer däl. Biri gelip ýatsa gülse jakjaklap şoňa näme diýerler? Üýtgäpdir muň kellesi dogry däl diýerler-de. Aýnypdyr, dälipdir diýerler. Musulman dogan, gobýurçylyk pikir etmeli ýer, oýlanmaly ýer, kyýamaty ýadyňa salmaly ýer, ölüp ýatan adamlar doga etmeli ýer. Hawa. Otady baryp iýmeli ýerde, gabrystanda baryp adam bir adam iýse, oň ýüregi öler diýipdir Hudaý saklasyn. Şaden, eger ora nezr etseň Hudaý üçin et, sogabyny kime berseň ber, osam şo nezr edeňde-de nezr kimiň haky? Bula garyplaň haky. Sen muny nezr edip gidip özüň otada baryp hem üýşüp-de baryp gabrystanda iýmeklik musulman dogan, munyň asyl dogry däl musulman dogan. Şu suratynda. Hop. Ýene bir musulman doganymyň soragy şu bolagly ki, şor suw şefa diýip, Suratynda bar hem aýak sokup oturmaklyk diýipdir-de. Bu Hudaý Tagala sebäp goýupdyr, şor suw bolar, süýji suw bolar. Haýsy bir Hudaý Tagalaň dünýä äleminde sebäp diýip halal şerigat boýunça ijaza berlen sebäp diýip sebäplerden peýdalansa musulman dogan, munda bir aýyp ýok, bir sebäp tutunmaklykda. Elbetde, şor suw niräk dökeýin, gyzgyn suw niräk dökeýin, gyzgyn suw zat dökemizde ýere bismillä diýip dökmeli. Özüň adat bermeli, Haýsy bir işleňde Bismillah diýip etmeklik şerigat ijaza beren bolsa, çünki käwagtlarda Bismillah diýip bar hem aýtmaklyga ijaza bolmaýar. Aýak ýolda otyrkaň, hammamda suwa çykyp durkaň, o taýda zikr etmeklik dogry däl. Meger sen ýürekden aýtsaň, bärki wagtlarda şu suratynda Bismillah diýip aýtmaklyk adat edildi. Gyzgyn suw dökenimizde şodan Bismillah diýip dökmeklik görseň jyllar zatlar bolupdy şolaň üstüne dökülipdi, ezýet belamasy bolýar diýýär. Omşa suratynda bar ahim şor suw, bu-da şor suw. Sen mundan nirek dökseň, Dökämol musulman dogan bir arassarak ýere dökseň şol bu bir şöbhe barda duz türkmenleň arasynda çörek bilen duzy has bir sylag hormat edilýär. Haýsy bir Hudaý taň ýaradan bize nygmat diýip beren sylagly hormatly parh etmeýär. O bir depelenmejek ýere bir zady şu suratynda bar ahim nygmat bilýän zatlary dökmeklikde hiç bir ilat ýok. Bu da indi şor suw bolupdyr da şor suwda bir peýda-da ýok indi. Munda şu suratynda ýa dökseň dökämol munda bir aýyp ýok musulman doganlar. Inälekem ýazgylardan TikTokyň üstünden soňky gelen soragyň biri şi. Onda diýipdir, Ahun aga diýipdir, dine ynanmaly bolsa diýipdir. Dine ynanmaly bolsa näme üçin Adam ata dünýä gelenden soňram din orta geldi diýipdir-de. Dine ynanmaly bolsa, Adam ata dünýä gelipdir, ondan soňra din orta gelipdir. Ondan öňçe din ýokmuşdyk kim? Hudaý tarapdan diýersiň, awaldan bolmaly-la diýipdir-de. Dykgat ediň musulman doganlarym göze. Din diýenleri näme? Din diýenleri Allah Tagalanyň şu ýeriň ýüzünde ýaşamaklyk dessurlary, goýan düzgüni, nämesinden razy, nämesinden narazy. Din diýende şo manada. O wagty ki şu din diýende şo manada bolsa, Adam ata ýeriň ýüzünde ýok bolsa, ondan oňünçä diniň näme manasy bar? Düşündirip bilýärmi? Ondan öňçe diniň näme manasy? Elbetde, bizden öňçe jylla ýaşap bilemişdik-de. O jyllaň özlerine jüdägäne pygambar, jüdägäne şo suratynda bir ýol kökezýän jüdägäne bir zatdyr, olaň hakynda bolupdyr, oňa hiç bir şek ýok. Elbetde, biz Adam ata bolup, Adam ataň Oglan-uşagy bolup, şu suratynda bar ahim Adam ata ýere gelenden soňra din diýenleri Adam ataň şu ýeriň ýüzünde Allah Tagalaň razyçylygyny ele getirmeden çürim näform ýaşamaklygyň dessury bolupdyr musulman. Amma Adam ata gelmeden öňçe din orta gelmekligiň bu tada manasy musulman dogan bolmaýar. Ondan şu taýdan şu soragyň astynda ýene bir sorag bar-da. Hop, eger din şo din bolýan bolsa, Hudaý tarapdan gelende hemişe bir din din bolýan bolsa, onda näme öwez bolupdyr? Pygamberler öwürläp öwürläp gelmekligi näme? O dinleň adynyň öwez bolmaklygy näme? O-da pygamberleriň öwürläp öwürläp gelmekligine ulakan sebäp şu bolupdyr. Her bir pygamber gelipdir. Zähmet çekipdir. Ençeme adam şoňa taby bolupdyr. Bir ummat dogrulapdyr. Bir jamaat dogrulapdyr. Onsoň pygamber dünýeden gidipdir. Yzyndaky ýaranlar-da gawulyk bilen şoň ýoluny ýöredipdirler. Indiki nesil olara görä gaýra durupdyrlar. Soňraky nesil soňra olara aýra durupdyrlar. Soňram ýol ýitiren-de köpelipdir. Häki pygamberiň getiren dini bar ahym. Küllen adam bozulyp ugrapdyr. Dogryny tapmak kyn bolupdyr. Hudaý Tagala jedit bir pygamber iberipdir. Soňram ýene şeýle bolupdyr. Hatda nagdarha wagt bolupdyr ki, pygamber aýdan kabul edilmäpdir. Bir wagtda palança pygamber bolan wagtlary bolupdyr. Kömekleşipdirler adamyň düzelmekligine üçin. Etmäpdirler. Ýene pygamber gelipdir. Şu jedit, jedit, täze, täze pygamber gelmekine sebäp näme? Şol zamanyň adamlary şu pygamberiň getiren dinini üýtgedip-de soňram näme edipdirler bilýärsiňmi? Şo suratynda jedit bir pygamber gelmeklige ehtiýaç tapylypdyr. Muhtaçlyk tapylypdyr, gerekli bolupdyr. Şola gelmese düzeljekkämişdik, şo taýdan Allatagala jedit pygamber iberipdir. Bu biziň şu wagt öz hakimiz ummatymyzdaki. Indi pygamber gelmeýär. Näme üçin pygamber ahyrky pygamber? Şo wezipeni Allatagala hakkany ulamalaryň boýnuna goýguly. Şo pygamberleň janyşinleri kim? Şol ulamala elbetde ulamalaryň içinde gawda bardyr, teleke bardyr. Gaw teleke her bir jamaatda bar. Çörek bişirýände-de bar, demir ýasaýanda-da bar, maşyn sürýände-de bar, şoňa teraşkarynda-da bar, dükderinde-de bar. Şoňa meňzeş her bir ýerde gaw teleke bar. Ahun mollaň içinde gawsy-da bar, Telekesi-de bar. Nebsiň ugrunda çapyp ýöreni-de bar, nebsini depeläp, bir Alla görä boljak bolup ýöreni-de bar. Onsoň olarda näme öwre? Bir ölçege salmagy bolar. Ölçeg näme? Şerigat musulman dogan. Ölçeg maňa saňa Hanefi mezhep, şu mezhepdäki bar zady bar edip, ýok zady ýok etmek bolar. Ýaşaýşyny görüň musulman doganlar. Eger bir adam Alla Tagalaň ýanynda makbul bolmasa, Hudaý Tagalaň ýanynda söýgüligi bolmasa, şol adama towfyk berilmeýär şerigata görä bolmaklyk. Şunda bileňe dykgat etseň ýalan göze, bir adam Hudaýa görä bolmasa, Hudaý Tagalaň kalbyndan gawarmaýan gawarýan bolmasa, Hudaý Tagalaň ýanynda şol adam makbul ahun molla bolmasa, parh etmeýär garaşsyzdan hem bolsa, şol adama towfyk berilmeýär şerigat boýunça dogry durmaklygyna. Şol ahunyň ýaşaýşyny görüň, dogry bolmasa ýazar. Beýläk şeýläk bar sap atar. Elbetde bir zat bar. Her ýerde ol ahun molla Hakgany ahun mollany ýamanlaýanlar-da bardyr. Ýok, öz gözüň bilen görmeseň, baryp gulagyň bilen eşitmeseň musulmana ynanma, bar özüň gör. Oň şu taýdan inşallah şu düzgünli ulamalaryň ýerine düşsek, şoň bereketini dünýä ahyret abat bolar. Oň şu taýdan o soragyň jogaby-da şi. Her zamanda pygamberler täzelenipdir näme diýip? Geçenki pygamberleriň yzyndakyler ýol ýitiripdirler, täze bir pygamber gelipdir. Elbetde bir zat bar şurada. Bir asyl bar, bir ferg bar. Bir kök bar, bir şaha bar. Pygamberçilikde hiç wagtda köküň köki üýtgemäpdir ýani. Kökde berlen tälim näme? La ilaha illallah. Diňe bir Allany ybadat etmeli. Diňe bir Alla sygynmaly. Diňe şoňa nezr etmeli. Diňe şoňa ýalbarmaly. Bu hiç wagtda üýtgemäpdir. Emma bärdäki zatlaň asly üstün bolan ýeri bar. Emma La ilaha illallah Adam Safiýullah bolupdyr. La ilaha illallah Nuh Nebiýullah bolupdyr. La ilaha illallah Isa Ruhullah bolupdyr. La ilaha illallah Musa Kelimullah bolupdyr. La ilaha illallah Ismail Zebihullah bolupdyr. La ilaha illallah Ibrahim Halilullah bolupdyr. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah bolupdyr. Aleýhimussalatu wessalam. Onsoň şu taýdan hemme pygamberleriň aňyrda getiren, öwreden imany, etigady hemmesi bir iman, etigat. Emma bärde şolaň şerigat boýunça bir dehletindedir. Goslundadyr, haýsy bir zadynda Hudaý Tagalaň öz şo zamanyň adamlaryna görä, şo zamanyň adam düzgünine görä beren hökümleri bir az parh eden ýeri musulman dogan ýok däl, bar. O-da näme oňa-da mesal urýarlar, sen bir dükdere barýarsyň, şu wagt bir derman berýär. Ýene bir aýdan ýene bir derman berýär. Dermanyň üýtgetýär. Meriçiligiň şoňky meriçilik. Nämede üýtgedipdir? Şoňky sen indi ýagdaýyň parh edipdir. Geçen zamanyň adamlaryň ýagdaýlary pikir taýdan, iýmit taýdan haýsy bir zatdan parh etýärmişlikde, şerigatlarynyň bärdäki hökümleri parh edipdir, ýöne asyl ki asyl bolsun, ol hiç wagt musulman dogan üýtgän zady ýok ýaly. Bir däne ýazgy gelipdir, munda bir göreýin, soragmy ýa taňryýalkamy? Bu tada musulman doganymyz diýipdir ki, namazda otyrkam, ýa namaz okyp durkam fark etmeýär. Bir adam bir zat ýadyna düşýär, otam gülkim tutýar diýipdir. Otam şoňa näme etmeli diýipdir. Ola dykgat ediň öde, adamzat şon gülkini aýyrjak bolsaň, ýa haýsy bir bozgunçylyk ki kelläňe gelýär, aýyrjak bolsaň, adamzat bir wagtda bir zada pikir edip bilýär. Bir wagtda iki zada pikir edip bolmaýar. Ondan şo zada şu bir zada seň ünsüň şeýtan çekýän bolsa, sen gabry ýadyňa sal. Öljegiňi ýadyňa sal. Hol gabra girjek adam bilýäňmi? Köpüne salyp-da, ýüzdaryňy açyp-da, ýüzüň gybla garşyny dodap-da goýjak. Şo tada meň günüm näme bolar diýip ýadyňa salsaň, inşallah şeýtanyň şu gülki saljak zady inşallah zehniňden çykar, aýrylar gider. Dogam etme bolar Hudaý Tagala, Ýa Allah meni şu ýagdaýdan nejat ber diýip. Elbetde, onda-da şeýtanyň malahym suratynda bir Geň-geň zatlar ýadyňa salamasy bolýar. Käwagtlar bolýar adam bir zada barar hem ençeme gülüp gezýärsiň. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz wagtynda-da şu tada Nu'man diýen bir Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sahabasy barmyşdyk. Şo doly şohy edip, şohy edip şonda Pygamber sallallahu güldüripdir diýýärler. Onuň şu suratynda bolsa eger namazyň içinde gülki gelse üç däne ýagdaý bar. Birinde aýyp ýok. Birinde dehret pozulýar. Birinde namazy pozulýar. Küllema gitdi dehe kylma bolýar. Dikkat ediň öde. Iner eken bu de. Awalkynyň aýby ýogy näme? Aýby ýogy şi namaz okyp durkan bir ýadyňa düşýär, ýyljarýarsyň. Dodagyň ýyljarýar, munda bir aýyp ýok musulman dogan. Ýani namazyňa päsgel gelmeli. Ikilenji murady ikisiň namazyň pozýar. Üçünji ikisiň dehretini-de pozýar. Ikinji namazyň pozýa näme? Sen şeýle dursuň, ýadyňa düşýär, hok-hoklamana durýarsyň. Göbegiň hakgaý şeýle bökmäne durýar, bilýäňmi? Şo suratynda bolsa näme? Onda seň namazyň pozuldy. Namazyňy, her wagt namazyň içinde namazyň pozulsa, şeýle dursuň, Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip, Şo suratynda namazdan çykmalydyr. Suratynda namaz okyp durkan dehretinde pozlaýada, şonda alakam çykmaly däl. Ýa namaz okyp durkan bir daraň direň bolýar, oglan bir zat oda gitjek bolupdyr, bir zat etjek bolupdyr. Ol ýerde gykyjak bolýar, iki tarapyňa salam berip namazdan çykmalydyr. Hop. Üçlenji murat näme? Üçlenji murat biz şeýle bir gülýä töwerekleri bilen eşidýärler muň hakka aýtmaly şo suratynda. Munda külli manaň Dehret pozulýar, dehret bolsa külen namaz bolmaýar, gidip dehret kylmaly bolýar. Bilen onuň üçin ýamançlardan namaz başlamaly bolýar. Epdeşler bir weswese bolýar da wede. Sen şeýle dursuň, ýyljyraňda-da sen göbegiň gymyldaýar-da. Ýyljyraňda-da biraz göbegiň gymyldaýar. Biraz ulagrak nefes çekeňde-de göbegiň gymyldamasy bar. Otam şonda weh men göbegim gymyldady, namazym pozuldymy? Weswese bolup durma. Ol göbegiň gymyldaýan hakda bir şeýle bir özüňi saklap bilmän hokaklaýarsyň ahym. Şol şu halata barsa, şonda bar namaz pozulýar gürrüň bar. Bärki entejik ýagdaýlara weswese bolup durmaly däl. Kitabda-da musulman doganymyz diýipdir ki, men fezaý mejazyda biriniň dogry ýüzüne internetiň üstünden ýazdym diýýär-de. Biriň ýüzüne kep uran zadym ýok diýýär. Ýöne diýýär, bir gyjyt berdim diýýär-de, kenaýa, gyjyt berip aýtdym diýýär. Gördüňmi musulman doganlarym, käwagt gyjyt hem bermeli bolýar, käwagt kenaýa-da urmaly bolýar, ýazmaly bolýar. Maksadyň Allatagalaň razylygy bolsa we şoňa bir zat düşündirmeklik bolsa, bir zady ýadyna salmaklyk bolsa, Heý, dolan, sen ýadyňdan çykdymy diýip, ýadyna salmaklyk bolsa, dogry ýüzüne aýtsaň-a kyn görjek, Belkem Allah şuny düşünerse kep kakdyrmaklyk eger maksadyň Allatagalaň razylygy bolsa ony yrsywa etmek bolmasa musulman dogan öz ýekeliginde-de bolsa munda bir aýyp ýok. Emma ýok ýekeliginde-de bolup ýüzüne gyjyt bermeklik maksadyň bolsa utandyrmak maksadyň bolsa onda bu günäkärçilik. Elbetde bir jemde bolsa jemde bolsa. Jemde bolupda diňe şol adam özi bilen özi, millete baş dä, bir zat dä. Şo suratynda ol adamlaň diňe özüne aýtmagy bolar. Jemde aýtmaklyk musulman dogan oň ýüzüni daramak bolar. Elbetde, şol adamy jeme tanytmaly. Şol adam bir nagadyr adam, bir din depeläp ýören adam, bir hyýanat edip ýören adam, bir jenaýat edip ýören adamlar bolýar Hudaý saklasyn, diniň ady bilen. Şol adamlaň şu tada kenaýa dursun, gyzy-da dogrusyny dos-dogruja aýdyp-da, şol adamlary tanytmaklyk gerek. Sen ýaly hem bu günki gün Hudaý pygamber diýip ýörsiň, Sen, sen özüň düýn nädem näme sözüňden däneniň? Sen özüň näme otada harama meňzeşe ämin diýip duranyň? Sen özüň näme palan ýerde palan edip duranyň diýip, ol adamlary hetmin milletiň arasynda bedgada baş bolup beren bolsa, hetmin tanytmaklyk gerek elbetde bir zat aýdaýyn ýöne. Biedep bolmaýly. Edepden çykmaň, edep bilen, hormat bilen, sylag bilen aýtmaly haky hetmin musulman doganlam aýtmaly bolar ýaly. Soraglar meştasdan ýarasam da boljak hawa. Bu taýda musulman doganymyzyň kerahaty açyk zat geldi. O dikkat ediň o-da kerahat diýenleri Hudaý Tagalaň söýmeýän zady. Mekruh diýilýär-de. Mekruh diýenleri Hudaý Tagalaň söýmeýän zady. Haýsy bir zat mekruh diýilse, mutlak bular mekruhaým diýip aýdylsa, şoňa mekruh tährimi diýilýär, haramyň bäri başyny gözläp duran zat, O-da ulakan günäkärçilik. Indi haýsy bir mekruh mutlak gelse, ýa mekruh tenzihi diýse, ony etmeseň gawy, iýmeseň gawy, barmasaň gawy. Hamana bir zat näme? Tawşanyň eti. Tawşanyň etini iýseň halal. Iýmeseň mekruh tenzihi. Iýmeseň gawy, iýseň näme? Halal. Hiç bir irat ýok ýagny. Iýmeseň gawy diýipdir. Bir adam tagwa ygtyýar etse iýmesin. Iýende bilende munda bir irat ýok ýagny. Emma mekruh tährimi gelse aýy, gyrky, ýüzi, ýyly şular şerigat boýunça mekruh tährimi. Eger onda ýetimiň maly hem haky bolmasa. Biri ölýär-de şu wagt bilýäňmi? Biri ölende çil çaga oglan galýar. Oňşuk galan zatda atadan eneden şuňa miras diýilýär. Şu çil çaga oglan bolup durka şu mirasdan ignäň ujy ýaljak zada millete iýdirmeklik. Larysyny suw almaklyk tadaman ikije paýlanypda oglanlaň gaýýemem belli bolmasa hiç haýsy halal däl. Elbetde ölen adamyň oglan şo ulakan bolsa ýene-de millete iýdirsele içdirsele musulman dogan bi mekruhy tährimi haram hökmünde o näme diýip şony şerigat boýunça pygamberimiz diýipdir şu öliň eýesini iýdirmeli diýipdir. Pygamberimiz şeý diýipdir wele Bir adam meniň hoja öýüme aýat düşýär, awwalky güni daş-töweregim maňa getirip iýdirmekligi mustahap, sogap diýipdir-da. Etmändigime günäkärçilik ýok. Pygamberimiz şeý diýipdir, maňa iýdirmeli diýipdir, şeý şeýle boldy. Bu dogry, düňderip barahym, men halka iýdirsem, dogry şerigatyň aýdanyna ters etdigim, çe men öz malymdan iýdireýin, çe töwerek hemsaýaň bişirip getirenini iýdireýin, hiç parh etmeýär musulman doganlarym. Millet öliň eýesine iýdirmeli, näinki öliň eýesi millete iýdirmeli. Her kimiň jübüsinden çykdyn, bilýäňmi? Hemsaýaň jübüsinden çykdyn, oň jübüsinden çykdyn, oglanlaň öz jübüsinden çykdyn. Oglanlaň biri baý bolup, men harç çekýän, miras elde girmäň, men özüm berýän diýen bilen-de, ýene haramdan şoň diňe bir çagaşy arasy musulman dogan. Asyl dogry. Eneň-ataň haýryny berjekmiň, ber garyplara, muhtaçlar bar, gerekli adamlar bar, eltip ber şolara musulman doganlarym. Bu bärdäki garyn dokunyny, dok garny gelip doýurmaklykda musulman dogan, munda hiç bir sogap ýok. Şoň bilen şuwagt gubyr şoý gidip gelenlerinde öwde janly öldürmeli, palan etmeli, aý ýüzi-ha ýüzi, gyrky-ha gyrky, çagyr-ha çagyr! Musulman dogan, bu zatlarda ýarym ýa sogap ýok, bu zatlardan toba etmeklik gerek, geçenlerini bilmän etdiris, toba edeýli, Alla Teala Erhamur Rahimindir, geçen zatlarymyzdan näme günä eden bolsak, çyn halys toba etsek, hakgun nas bolmasa, diňe öz bilen Hudaýyň arasyndaky günä bolan bolsa, şu aý gyrky ýüzi ýalak, Allah Tagala hemmesine bir bagyşlajak diýipdir. Hemme günälerini-de sogaba-da öwürjek diýipdir musulman dogan. Ýöne halysana toba etmeklik gerek musulman doganlar. Şo suratynda mekruh iki forma bolýar ýani. Tenzihi bolýar, tahrimi bolýar. Hawa. Tahrimisi harama ýakyn, tenzihi şo halala ýakyn. Namazdan soňram mesjitde tesbih sanamadan üçin oturylýar diýipdir. We dykgat ediň, bäş wagt namazymyz bar. Bäş wagt namazda ertir namaz bilen ikindi namazdan soňra sünnet ýok. Öýle, agşam ýataga sünnet bar. Farz namazdan soňra, ertir namazdan soňra ikindi namazdan sünnet ýok. Ymam salam berýär, yzyna dolanýar, millet tesbih sanýar, bize sanýar. Ymam-da sanýar etjek bolýan. Millet Aýatul Kürsi okaýar. Oňam bar, ymam-da okaýar. Belki men beýleni eýdeýin. Ymam okaýar, millet-de okaýar. Ymam sanýar, millet-de sanýar. Munda käbir irat ýok ýagny. Oşa suratynda bar. Soňra bir üç doga aýtjak-da bolsa-da, ikindi bilen. Ertir namazdan soňram etseli edarlar. Elbetde ol namazlary ikibara hem yzynda bar näme bar? Sünnet bar, öýle, agşam, ýasydan soňra. Farz namazdan amam doga etse edar, üýşüp, etmese etmez. Öz eli. Ondan soň sünnetler bardyr, sünnet. Sünnetden soňra her kim öz eli, öz ygtyýary. Tesbih sanasaň sana, ýöne bir özüň etýärsiň-da. Millet edeni bilen edenaga ony. Kuran okysaň Kuran oky, doga etseň doga et, nefil okymaly bolsa nefil oky musulman dogan, olarda hiç bir irat ýok. Onam şu taýdan bir seň soran soragyň, ki tesbih üçin oturýar üýşüp, ýaňky suratynda ertir namaz bilen ikindi namaz soň üýşüp edenleriniň hem hiç bir aýyby ýok musulman doganlar. Hytaýda musulman doganyň biri diş ýorgudyny aýdypdyr-da, diş ýorgudyny bu taýdan soramaň. Bu taýda biz diş ýorgudyny başlasak, bu taýda ýeňsämiz bar, gaşy imana elimiz ýetmez. Haşa suratynda. Bu taýda musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr. Ki, dehretsiz okylýan namaz barmy? Dehretsiz okylýan namaz meň eden tahkygyma görä üç ýerde dehret ýok, ýöne teýemmum şoň ýerine ýaraýan ýer bar. Üç ýerde dehret ýok. Dehretsiz namaz okaýaň, ýöne teýemmum etýäň ýöne. Bir ýer näme? Jynaza namaza baryp dursuň. Jynaza namaza bardyň, bardyňmy bardyň namaz jynaza durjakly indi. Ýa şoňa meňzeş bar ahym sen ýaşuly. Bäş dagdan okajak diýip durly, gidip gelýänçäň özi bir iş. Dehretiň-de bar ahym şo durusynda Pozulypdyr. Ýagny şo suratda maňa sen gidip bar dähret kyljak bolsaň, jynaza namazdan galjak. Ýa jynaza namazyň öz içinde dursuň, şo suratynda bar dähretiň bozulýar. Şo taýda çalynjak eliň eliň çelmäge kanam bar ahym, men ýaly elinden dogsa eliňi aýrar, bir urarsyň ýere, öňçe ýüzüňe mesh edersiň, niýetiň teýemmum bolup, ýene bir urarsyň, iki eliňe mesh edersiň. Şo suratynda şo taýda teýemmum etýärsiň, dähretsiz namaz okaýarsyň. Ýene bir murat aýt namazda bolýar. Aýt namazda-da o-da, çünki şo zada ne jynaza namaza ijaza beripdirler. Çünki jynaza namazy bilen aýt namaza kaza ýok. Soň aýt namaz ýok. Soň kaza jynaza namaz ýok. Tamam bolýar-da. Şo taýdan ijaza beripdirler. Aýt namazda-da şeýle ýaňky aýtýan ýagdaýym orta gelse, o şo suratynda bar ahym bir dähek kylmana çem ýok, wagt ýok. Gitseň dogan jyny aýt namazdan galjak. Aýt namazyň orta arasynda ýa başynda haýsy bir adam öz ýagdaýyna görä dähek kylmana wagty ýok. Gidip geldi namaz aýt namaz tökenjek, şodan teýemmum edakanam namazyň yzyny şotuna ýerine ýetiramaly. Ýene bir muret bar, o-da bir adamda bar, jynazyn jynaza diýen. Tähejjüt namazy adat bolupdyr. Hemişe tähejjüt okaýar. Hemişe okyp ýören adamlar bar. Onsoň Alla towfyk bersin bize-de. Onsoň hamana daň atýar bäşden on geçende. Bäşden on minut ýa on dagyga geçende daň atýar. Sen turup dursaň dogry bäşde. Bu-da hemişeden adatyň bar-da. Şonda şol adama-da ejaza beripdir, teýemmum ed arkanymda tähejjüdini okymaklyga diýipdir. Şu üç ýerde ejaza bar, şo suratynda dehretsiz teýemmum bilen namaz okymaklyga. Ha. Hop, taýdak soragly-da elhamdülillah mende. Bolup bardy musulman doganlarym hop. Allah Taala kabul etsin hezretçi inşallah Taala hoşlaşaýly. İnşallah Taala etýän işlerimizde bize iki zat beter möhüm. Bire şul yhlas möhümda. Gürrüň berýäs. Öwrenen zadymyzy aýtýas bilýäň, yhlas möhüm. Diňe şony Allah Taala razy bolsun diýip edeýli. Halk bilse bilsin, bilmese bilmesin. Halk bilen işimiz bolmaly, Halyk bilen bolaýly. We bir-de şo zady ahlak bilen etjek bolaýly. Edep, hormat bilen etjek bolaýly inşallah taala. Bir adam aýdyp duran kepi hak, ýöne ahlagy dogry däl. Gaty aýtýar, teleki aýtýar bilýäňmi? Ol adam şeýtana kömekçi bolýar musulman doganlar. Onam şu taýdan bar inşallah taala yhlasa gaty gaýym ýapyşaýly. Her bir iş etjek bolsaň. Näle kim zenanaň gelende bir däne galam berjek bolýaň. Bermekäň niýetiň dogrulan Mehdi. Zenanda şeýle, öýde hytma etýärs, etýärsiňiz, çaý-suw demleýärsiňiz. Egin-baş ýuwýarsyň, haýsy bir etýän işimiz, erkek adamda şeýle. Şul işlerde diňe Allatagalaň razyçylygyny kast edeýli. Biriniň aýadyna barýaň, biriniň toýuna barýaň, biriniň ýasyna barýaň. Haýsy kime haýyr iş etýärsiň, diňe Alla razy bolsun diýip edeýli. Geljekde ol bilse bilsin, bilmese bilmesin. Wa nahfidu diýýäs-de namazda. Ýaly diňe senden çyn etýäs diýdigiň şo. Sogap hantama bolup edeýli. Ýagşylyk etmäýli, ýagşylyk etsin diýip. Ýagşylyk etse eder, etmese etmez. Şaýat sen ertir öldüň, oň ýagşylygy saňa nesip etmesin. Şaýat ol öldi, saňa nesip etmesin, bilýäňmi? Bu diňe Hudaý üçin edildi, Allatagala bilse bolýar. We bir-de yhlas gerek. Diňe Allatagala ra, berekella. Bir-de ahlak gerek hawa. Ahlakly bolaýly, betdehen bolmaýly. Ke hadysda gelýär-de. Eger elfaz hadys ýadyma düşse, Allah tebarek we taala agzy paýyş adamy Allah taala gawarmaýar diýýär-de. Agyz paýyş adamlar bolýar Hudaý saklasyn. Öwrenişipdir. Ha enesine sögüpdi, atasyna sögüpdi, ýene bir zat sögüpdi. Görseň nesihat berende oňa muňa sögüpdi. Musulman dogan. Allah tebarek we teala ol adamlary gawy görmeýär. Şonuň üçin beýle bir ahlakdan toba etmeklik gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Felen Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.